Öýüň içinde efir otyrkalar garaşy YouTube'a goýupdyrlar, çekipdirler-de. Men işden gelsem, mene pastiýany işleýän bulam gelsem video çekipdirler. Awa ay ýuwaş-ýuwaşdan şo Helsinkiň bahanasy bilenem tagany we ol bul o wagtlara mol aktiwni çykyş edip gören aktivistler. Menem aýtdym aktiwistlere diýdim, "Deýip başlataň meni garşymda görersiň sen" diýdim. Men diýdim etdirjek gal öýümde diýdim. Baronno men gitjek agam diýdi. Men diýdi o sığınma kampına gitjek diýdi. Şo taýdan etjek. Git diýdim men. Gidýän oldum. Ýöne men öýümde etdirjek gal diýdim ony aga. Nire geçtim, şoňa geçdi et diýdim. Ýöne men etdirjek gal diýdim. Çünkü bir men etdirýän ýaly bolýan diýdim. Men öýümde ýaşap gördüm çünkü diýdim. Etdirjek gal hakym bar. Ondan soň bir Mural garowna jaň etdi, ýerden gelip men alyp gitdi. Mural garowlam gelýär. Onuň menem içim rahat ýani gitse kem göremok gaýtam. Durum diýemok. Hiç. Bir sumka nemesini ýygnady, bitleşiklerini ýygnady. O Mural garowlam o eşik getirip berdi, onuň içinden bit çykyp öýüň için bitem tutdar o karanlyga. Bir giden bir gelli bolun wara görmediğimi almadı ha gaýtam.